Hawa, Elif hanym. Ine bu gün ilkinji aýdymyň ilkinji klibi. Känem garaşdylar, haçan çykýa Elifjanyň aýdymy. Nähi haýsy aýdymdygyna bilipdirler. Nähili duýgyny başdan geçirýäň indi özüň aýdaý. Aý birinji gezek aýdym aýtýan, zat etýän. Saçyňy owadan etdiler, owadan köýnegem alyp berdi ejeň bu gün, ha? Bu gün nä düýn? Düýn, hawa. Ýörite seň üçin sahna taýynladyk. Kameraçylar taýyn, swetçiler taýyn. Begenýän, gaty begenýän. Begenmekdenem geçip. Aýdym barada öz pikirleriňi aýt, ilkinji aýdymyň höküminde. Kakam bile iň köp aýtýan aýdymymyz. Ha, kän aýtýardyk ha? Hawa. Anlatyrken tut elimi. Sen şony aýdymy diňlemedik wagtymyzam aýtýardyň-a bilýäňmi? Kaka näme üçin agşam ýatamyzda elimi tutup ýatýaň-da men turan wagtym gitýäň-aý diýýärdiň-ä. Janym gyzym ýoluň açyk bolsun. Allajan seni nazardan saklasyn. Onda näme Elifiň diňleýjileri ýakyn wagtda täze aýdyma garaşsynlar. Täze klipine Elifjanyň. Ýadamadyň dämi?